Don bolsa. Ten ýapmaga köýnek istär ýalaňaç. Köýnekli diýr, wah, üstünden don bolsa. Bäş pul diýip Hakdan dilär garny aç, Bäşin tapsa arzuw eder on bolsa. O ýigit ki, çeke-çeke hasraty, Saparlyk ýüklärge bolsa döwleti, Ýany birle tapsa ýaragy aty Ýene diýr ki, mut tükenmez nan bolsa. Köp nan tapyp, eger bolsa köňli şat, Gyz gözelden mahbup istär hem öwlat. Bu döwleti peýda etse adamzat, Köňli istär beýik şähre han bolsa. Hem han bolsa, hem dünýäde taý bolsa, Hem ölmese, hem esbaby şaý bolsa, Hem bermese, hem çüýrümez baý bolsa, Ýagşy ady hem dünýäde dan bolsa. Magtymguly, görüp duşman tagnasyn. Mert oldur, şat tuta gamdan synasyn, Ýer ýüzi doldurmaz gözüň hanasyn, Karun kimin näçe gaznaň kän bolsa.